Oňkilen jelese Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň diwanyny açyklamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleýhiniň şol Gideýji bolma diýen şygryndan dersimiz şarak geldi ki tewekkülden bolar endişe maýa. Göwnüň iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Allaga, Alladan özgäge söýünji bolma. Tapsaň-da dünýäde mulky Iskender, Öten agşamky derslerimiz dagy. Tapsaň-da dünýäde mulky Iskender, Garunyň maly hem bolsa möýesser, Ahyr bolarsyň ýelge barabar, Göwnüňden menmenlik sataýjy bolma diýdi. Tekepbur etme diýdi. Öten agşamky dersimiz geçdi. Indi dersiň yzy. Aýdarlar diýýär, ýyrtyk don görse it gapar diýýär. Aýdarlar, ýyrtyk don görse it gapar, päli ýaman bende Hudaýdan tapar diýipdir. Ahyr bir güni kylar sen sapar, dar günlük işi edeýji bolma diýýär. Açyklamasyň özi, aýdarlar, ýyrtyk don görse it gapar diýýär-de. Indi äpberileni kim alýar? Äpberileni it alýar-da. Ondan şu başda jamaada-da nägadar günäler bar. Telekeçilikde bar, bozgunçylykda bar. Şony kim alýar? Hudaýdan daş düşen bendeler alýar. Arassa bendeler arassa zadyň yzynda. Teleke adamlar hapa zadyň yzynda. Aýdarlar, ýyrtyk don görse it gapar, päli ýaman bende Hudaýdan tapar diýipdir. Bir adamyň niýeti dogry bolmasa, şo kimden tapýar? Hudaýdan tapýar. Sure-i hawa, Fatyrda 43-nji aýatynda şuň hakynda aýat gelipdir. Istikbaran fil ardy we mekres-seýyi we la ýahiqul mekrus-seýýu illa bi ählih Istikbaran fil ard Haka durmaýanlar, Haky kabul etmeýän näme üçin? Istikbaran fil ard Ýeriň ýüzünde ulluk isleýärler diýýär-de. Tekepburlar bar diýýär Hudaý Tagala. We mekres-seýyi Tilki-tilki oýlarda gepýärler diýýär. Dogry niýetleri ýok. Wa la ýahiqul mekrus seýýu illa bi ehlihi, Telekäň telekeçiligi öwrülmez meger özüne diýýär Hudaý Tagala. Sen zahyren birine şu wagt sen ýagşylyk etýäň. Şu ýagşylyk kime öwrülýär? Özüňe öwrülýär. Sen sen özüňe ýagşylyk etdirseň. Birine sen telekeçilik etýäň, ýamanlyk etýäň, sen kim bilen tarap? Ol-a Hudaýyň bendesi. Sen Hudaý bilen tarap bolýarsyň. O birine telekeçilik edeňde, sen oňa palan etdim, beýtdim, için ýakdym, falan etdim. Sen Hudaý bilen tarap, eger şu zada zalym bolsaň. Şerigat boýunça aryň almana ijaza beripdir-de, bilýäňmi? Aryň almana ijaza beripdir, biri sögse sögmäne ijaza bar. Öşe sögen mukdarça. Biri ursa urmana ijaza bar. Ýöne bagyşlamaklyk gawy. Sahaby tefsir Kabyly näme diýýär? Bagyşlamaly ýerde bagyşlaýarlar diýýär-de. Intigam almaly ýerde intigam alýarlar diýýär. Şon hemme ýerde bagyşlamaklyk ýaraşmaýar-da. Kähä adamda bar dişiniň arasynda et galýar, bagyşlasaň gaýtam ol başga birini ýene-de ýaralaýar. Ol ýene birini hak etýär, bilýäňmi? Amma şu jawan oglanlar bar-da, gapdalynda gyçgy pyçak gysdyrapdyr, toýda meh, urdy. Muňa ertir muňa zat diýmeseň, ýene biri urýar. Ýene biri urýar. Hoşa başda şoň öňüne geçmeklik gerek, bilýäňmi? Bir oglanyň aýagyny peleç edip goýupdyr, biriň gatyny ha edip goýupdyr. Ýörüp bilmän ýatyr. Şon ýalak adamlary afw etmeklik, şon ýalak adamlary güzeşt etmeklik jamaga zulm etmeklik ýaly. Şolar dişiniň arasynda et galygylla, bilýäňmi? Afw etmeli ýerler bar, bolmady iş bolapdyr bir oýnagyň üstünde. Hulasa bir ýamanlyk ýok, bilýäňmi? Nime ýok, mesligine urýa ýumurtgajyk 16 ýaşyndaky oglany öldürýärler goýberýärler, Hudaý saklasyn. Gaty şula ýaman zat ýa. Pes onda Wa la yahiqul mekru seyyi illa bi ehli. Telekä telekeçilik özüne urýar. Sen fikr etme oňa ýamanlyk etdim diýip, sen Hudaý bilen tarap bolýarsyň. Şo pygamberimiz näme diýýär? Ittaki da'watel mazlum diýip. Bir adama sen zulm edipdiň, fark etmeýär çörekhanada bolsun, fark etmeýär nebsişowada bolsun, fark etmeýär biziniň sepinde bolsun, her bir zatda, fark etmeýär eliň işin, işiň aşagynda bolsun, bir kärgeriň-de, fark etmeýär aýalyň bolsun, fark etmeýär oglan-uşak bolsun, zulm etdiňmi, men zalym boldum, hawa, şu taýda şu zulm doga etse mazlum bolup duran adam, Pygamberimiz diýýär, şu mazlum bolup duran adam dogasyndan gork diýipdir. Allah bilen oň arasynda perde ýokdur, kabul bolýar diýýär. Şart-da-şurt kabul bolýar diýýär. Hudaý Tagala seň meň aryňy alar, welin biraz wagtdan-da bolsa diýip aýtýar diýýär. Onuň şu taýdan bar ahim mazlum, mazlumyň dogasyndan gaty gorkmaklyk gerek diýýär. Aýdarlar, Ýyrtyk don görse it gapar, Päli ýaman Hudaýyn bende Hudaýdan tapar, Ahyr bir gün kylar sen sapar, Dar göwünlik işi edeýji bolma. Bir zat işde bolýa-da, ýöne ýüregiňe batanak. Bilýäňmi? Ýüregiňe batmaýar, etme şol işi. Aman ol ahundan sorapdyr, bir zat diýýär, o dostundan bir zat sorap, bir zat diýýär. Ýüregiňe bar ahym, gozgalaň tapyp dur. Pygamberimiz näme diýdi? Istefti kalbek, welew aftakul muftun. Muftiler fetwa berse bersin, öz kalbyňdan fetwa dile diýipdir-de. Ýüregiň batmasy etmeli däl şol işleri. El ismu ma haka fi sadrik diýip pygamberimiz. Günä diýenler şu ýürekde gozgalaň tapýar diýdi, etminanyň ýok. Şol ýaly işleri etmeli däl. Ahyr bir gün kylar sen sapar, dar ýollyk işi edeýji bolma. Döwletli ogullar ýaşda baş bolar, Ýaşaganda bidöwletler ýaş bolar, Rähimsiz zalymlar bagry daş bolar, Barar ýere sertek ataýjy bolma diýipdir. Döwletli diýende türkmende bidöwlet diýip söwer türkmen. Bidöwlet diýeni malsyz diýip aýtdyk, bir teleke zat däl-de bu diýýän. Diliňi gowzat öwretmeli-la. Pygamber Hudaýsam şu bir wagtda bir öz garşyna söz aýdypdyr-da bilýäňmi? Iki gözli diýen gürrüň aýdypdyr diýýär. Gözünde ak bar diýen gürrüň. Şuňa men satyn etdim Pygamber aleyhisselam. Onuň şu suratynda döwletli ogullar ýaşda baş bolar. Ýagny baý bolsa, o baýyň öz jaýgasy bolýar, il arasynda ady-abraýy bolýar, onuň baş bolýar da millete. Döwletli ogullar ýaşda baş bolar. Ýaşaganda bidöwletler, maly ýok, 50-60 ýaşapdyr. Milletiň arasynda Garyp bolsaň sanyň-da ýokdur. Garyp bolsa üç aýdan sorarlar diýýär Pygamber Magtymguly. Hä, ölüpdir, ölenden hiç kim habary ýok. Üç aýda, eý, palany öldümi, hawa. Emma baý ölsün, o, aňyrsy bärsi adam ýok. Döwletli ogullar ýaşda baş bolar, ýaşaganda bidöwletliler baş, ýaş bolar, rehimsiz zalymlar bagry daş bolar. Barar ýere tertek ataýjy bolma diýýär. Bir barýaň ýamanlygyň bolmasyn. Bir bende ýamanlygyň bolsa, Hudaý Tagala şeý diýýär o-da Kuranda, Am hasibellezine fi kulubihim maradun en len yuhrijallahu azganahum Aýa olar ýeke ýüreklerinde mezitçilik bar diýýär-de. Halka ýamanlygy bar. Musulmanlara ýamanlygy bar. Dogan-gardaşa ýamanlygy bar. Şu ýamanlygy bar, ýamanlyk etjek-ä ýagny. Eňilse depjek o ýagny. Rehm etmejek adamlar bar. Hom şonuň hakyny Hudaý näme diýýär? Am hasibellezine fi kulubihim maradun. Olar ki ýüreklerinde meniçilik bar güman etýärlermi? Alla yuhrijallahu azganahum. Allah Taala olaryň kirini çykarmarmyka diýýän bu diýýär-de. Belliňi etmermika diýýän Hudaý Taala diýýär-de. Hudaý Taala belliňi etýär diýýär. Öňräk bir habar Bir gürrüňleň arasynda bir jawan oglana men şonda bir aýtdym-da, Heý, sen Alladan gork, emma ryswa eder ha Hudaý Tagala diýdim, bilýäňmi? Oň işine dehalat etýäň, oňa bir zat diýýäň, muňa bir zat diýýäň, muňa bir zat diýýäň, e, Hudaý Tagala Kuranda şeý diýipdir hä men. Onuň muňa tersek atsaň, oňa muňa ýamanlyk etseň, farsy dilde zira biurma diýýär dagy. Ýamanlap işden çykartsaň, ulan ýamanlyk etseň, kim tarapyň? Hudaý Tagala tarapyň. Onça taýdan şondan gorkmak gerek. Döwletli ogullar ýaşda baş bolar, ýaşaganda bidöwletliler ýaş bolar. Rehimsiz zalymlar bagry daş bolar, barar ýere tertek ataýjy bolma. Baý ogul balasy bar eper bolar diýipdir-de. Baý da, awwaldan mesli gezip ýören adam, baý ogul balasy bar eper bolar, gamçy-da elinde ýaman zor bolar, märeke görmegen ýigit nä bolar, geler-gelmez sözi aýdaýjy bolma diýipdir. Märeke görmeýän ýigit bolýar zamana. Bir şey oglanlar bolýar da utanjaň. Biz oglanlarymyzy meýdana salmaly-da. Gadym biz oglan hak göreşdirerdi bizi. Jemde. Onda küllen öz jemiň adamsy bolýar-da. Ýykylyp du, ýykyp du, gyýyk-çyň içinde. Ulalanda iş hoş gelmez, ýaşlykda köýmän ýigide diýýär-de. Oglanlar ýaşlygynda gaw bişirmeli. Oglanlary hoşlukda, beter hoşlukda ulaltmaly däl. Ta iýeni meh, içeni meh, geýeni meh. Men şu şäherine aýdyp durmaýyn. Bir tanyşlaň biri ogly mu'tat boldy, dargady, nabut boldy-da. Haý, özüm etdim şu ogluny diýýär-de. Hiç diýýär, aradan güne çöregem iberen men, iberen nädir diýýär, körpe diýip diýýär-de. We ter gowsaklapdyr-da. Ol, ol oglan düşünmeýär. Erteki gün näme ak towuk bolýar. Işe ýaramaýar. Erteki gün ol aýal saklamaly. Gyzyň bolsa bar ahyr bir är saklamaly ol. Etjeliň işini etmeli-ow. Algy-bergi bilen oklaşmaly. Ýaman-ýaman dostlary bar. Başyna külah goýjak hem adamda bar. Biz oglanlarymyz osam märeke görmegen ýigit nä bolar? Märekäni kökelmeli. Işe salmaly. Kiçjiklikden alyp bişsin işini. Zähmetkeş bolsun. Özi işläp pul çykarsyn. Ýogsam ulalanda bar ahym. Märeke görmegen ýigit nä bolar? Geler-gelmez sözi aýdaýjy bolma diýipdir-da. Indi din ugurda-da şeýle-de. Her bir kitapda gören zadyňy aýdyp bolmaýar. Geler-gelmez sözde kän. Ki şerigatda oňa fetwa ýok, bilýäňmi? Ýa il arasynda-da umumy sözüni tefsir etjek bolsaň, her kim biri bir zat diýipdir-de, şoňa kepmi-ka diýip yzarlap durmaly däl. Görmeli, şoň aňyrsynda ylym barmy, şerigat boýunça dogrumy? Şo suratynda, Baý ogul balasy bar eper bolar, gamçysy elinde ýaman zor bolar, märeke görmegen ýigit nä bolar, geler-gelmez sözi aýdaýjy bolma diýipdir. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.